Häkimiýetler ýurda dolanýan raýatlaryň valyutalaryny aeroportda döwlet narhyndan manada öwürmeklerini talap edýär. Türkmenistanyň Migrasiýa gullugynyň hemde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri Aşgabatyň aeroportuna daşary ýurtlarda gazanç edip ýurda dolanýan türkmenistanlylardan olaryň ýanlaryna daşary ýurt valyutalaryny döwletiň kesgitlen resmi bahasyndan ýerli manada öwürmeklerini talap edýärler. Bu barada 3-nji oktýabrda Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlenlik şertlerine maglumat berdi. Aşgabatyň aeroportuna migrasiýanyň we MHManyň işgärleri daşary döwletlerde zähmet çekip Türkmenistana dolanýan raýatlarymyzyň ellerindäki valyutalaryny alyp, olara döwlet kursundan manat berip başladylar diýip habar çaýdýar. Onun sözlerine görä dowumlyrak bolup howpsuzlygyň işgärlerinden öz hak hukugyny talap edýän raýatlary degilmeýär. Dowumlyrak bolup haklaryny talap edip bilýän raýatlary seslerini çykarman geçirip goýberýärler diýip, golaýda Dubaydan dolanan 40 ýaşlarynaky bir türkmenistanly maňa gurrun berdi diýip habarçy belledi. Azatlygyň ýurt içindäki çeşmeti häkimiýetleriň görýän bu çärelerini basyp alyjylyk häsiýetlendirýär. Habarçynyň sözlerine görä ýurdun güýç gurluklarynyň howa menziline ýolagçylaryň daşary ýurtlarda gazanç edip, ýanlary bilen getiren valyutalaryny döwlet kursundan mejburi manada çalışmak talaplary raýatlarda närazyçylyk döredýär. Aeroportda raýatlarymyzyň Türkmenistanyň Migrasiýa gullugynyň hemde MHManyň işgärleriniň wezipeleriniň hyýanatçylykly peýdalanmagynyň we olaryň basyp alyjylykly jinayetçi toporlardan tapawut bolmadyk hereketlere baş goşmagyndan nägile bolýanlyklaryny synasa bolýar diýip habarçy belledi. Habarçymyz soňky wagtlarda ýurdun Demirgazyk regionuny käbir büdjet işgärleriniň işlerini taşlap, Türkiýe döwletine işe gidip başlanlyklaryny belledi. Ol ençe raýatyň Türkmenistanyň bir ýylda aljak aýlyklaryny Türkiýede bir aýda gazanmagy mümkinçilikleriniň bardygyny aýdýanlyklaryny sözüne goşdy. Türkmenistanyň soňky ýyllarda agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirmegi bilen häkimiýetleriň eklenç gözlegine daşary ýurda çykmagy isleg bildirýän raýatlara garşy güýçlendirýän çäreleri, garaşsyz habar çeşmeleriniň şol sany Azatlygyň ýurt içindäki habarçylarynyň hemde çeşmeleriniň üntüni çekdi. Şu ýylyň mart aýyny dürli onlaýn medeniýet serişdeleri 2017-nji ýylda Türkmenistandan Orsiýetiň Volgograd oblastyna göçüp baran türkmenistanlaryň sanynyň 2016-njy ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirenigi 81% ýokarlananyny habar berdi. Fevral aýyny Azerbaýjanly bir neşir Azerbaýjanyň döwlet resmiýetlerine we edaralaryna salgylanyp ýaýradan maglumatyny soňky wagtlarda öz ýurtlaryna gelýän türkmenistanlaryň sanynyň gün saýyn köpelýändigini habar berdi. Azatlyk radiosyna Türkiýedäki zähmet migrantlarynyň duçar bolýan ýagdaýlary, olaryň ýaşaýyş durmuş şertleri barada ýygyderli maglumat berilýär. Şeýle maglumatlardan çen tutulsa Türkiýe döwleti türkmenistanly migrantlaryň iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň başyny çekýär. Galy berse de sentýabryň aýagyny Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk gulluklarynyň daşary döwletlere diýin jalmaga gidýän we gymmat bahaly awtolawlary satyn alýan raýatlary soragy çekýänligi barada habar berdi. Daşary ýurtlardan dolanýan raýatlaryň valyuta görnüşine maliýe serişdeleriniň Aşgabatyň aeroportuna mejburi ýerli manada çalışdyrylýanlygy barada ýurdun resmi habar serişdelerine maglumat ýok. Türkmenistanyň Merkezi Bankyna $1 manada bolan resmi gatnaşygy 3,5 manat meçberine kesgitlenilmeginde galýar. Azatlygyň habarçylary dollaryň gara bazardaky bahasynyň 20-21 manat aralygyndadygyny habar berýärler. Iýun aýyna dollaryň manada bolan gatnaşygy 29 manada şenli baryp ýetdi. Şeýle habarlaryň fonunda Aşgabatda döwlet manadyny daşary ýurt valyutasyna bekanun konvertasiýa etmekde aýplanyp bir näçe bank resmisi, telekeçiler we howpsuzlyk gullugynyň işgärleri saklanypdy.